Vice-premier Esenmurat Uragelliýewiň 9-njy ýylyna geçirilen iş maslahatynyň nakybuslugyna görä Türkmenistanyň ýüpekçileri pile tawsyrmak garadaky şertnamalaryň borçnamany üstünlükli ýerine ýetirdi. Emma sebitlerden gelýän maglumatlar ýüpekçileriň barhaken lapkes bolýanlygyny we ýollaryň açylmagyna garaşýan adamlaryň köpelýänligini habar berýärler. Resmi habarda pilecilerin watan harmanyny 2100 tonnadan uğrak pile tawsyranyny gaýdalýar. Türkmen döwlet habargullygy we üstünlügi ýüpekçilik puwdawyny ösdürmek üçin döredilen şertleriň netijesi hasaplasa döwlet daşypdany önürlen gaýdalýan piläniň bol hasylyny halal ozaklaryň bereketi hökmüne tarif etdi. Emma yerli finçiler sol sanyny gurçuk tutmagy mezur bolýan owa adamlary ýüpekçiligiň bir ýan mezur rahmeti öwürlenýäni, häkimetleriň kärenneçileri türlü wadalar bilen ağırlap, gorkup işledýänliklerini aýdyp gelýärler. Adatlyň sebitlerdäki habarçylary mundan öňkü ýyllarda daýhanlaryň esasan künzary, kepek ýaly ardan wakadan berilýän mal ýymlerini umit baglanlyklaryny, ýöne bu wagdalaryň köplenç ýalan çykanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň ýüpekçiligiň esasy kynçylygy birinciden ýurtda tuğda gaçlarynyň ýeti ýetmezçiligi bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan döwletiň önürlen önüm üçin töleýän pulunyň juda uzypsyzlygy bilen bagly. Emma adamlar kärinde ýerlerini elden aldyrmajak bolup, gurçuk mezurlugyna hem çydamaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Gurçuk tutmaktan boyun gaçyrýan adamlar kä halatda şül darganatydan gelen maglumatda aýdylýar 15 kilogram piläniň puluny 1500 manat bermeli bolýar. Sebäbi häkimetler her kilogram pil üçin 100 manat berilmegini talap edýär. Şol ruwatda häkimetler maý aýyna gelen habarda aýdylýar gurçuk tutýan ýöne berilýän wadalara ananmaýan daýhanlaryň tawsyrylan önüm üçin nagd pulla hasaplaşmak barada haýyşlaryny hem dinlemeýär. Netijede bu şertlerde pile önürjek adam ýyl-ýyldan adalýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada türkmen häkimetlerinden düşündiriş almak üçin eden synanşyklary şu wagta çenli netije bermeýär. Tebitde habarçynyň ýazmagyna görä, şu ýyl darganaty etrawynyň halkawat daýhan nurleşigine 6 kärenneçi, Magtumul hojalygyny 4 kärenneçi, hojalyk daýhan nurleşigine 7 raýat, lewap daýhan nurleşigine 5 kärenneçi gurçuk tutdy. Bularyň üstüne gurçuk tutýar diýilip hasaba alynan 3 mekdep hem goşmaly. Şu aralykda habarçy Faraw etrawyny gurçuk tutup pile tawsyran kärenneçilere her kilogram pil üçin wada berilen 1 kilogram künzaranyň berilip başlananlygyny habar berdi. Kärenneçiler berilýän künzaranyň 80% suw, künzarany ýere dökün edip ulanmasaň maly iým edip berer ýaly dälilýärler. Hökümetiň ýene-de wadasyna durman ýalançy çykanlygyna gahar edip Farapda berilen künzarany almaktan ýüdegüren daýhanlar hem boldy diýip habarça etdi. Emerlerlaryň haçan göz doýjakka. Bu gidişini yerini taşlap daşary ýurtlara işlemäge gitjek daýhan ýene köpeler. Bärde ne daýhanyň garnyny oýar, ne de gadyry bar. Niýaf döwründe mundan gowdy diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan lewaply daýhan aýtdy. Türkmenistanyň o hojalyk önürjüleriň narhy esasan döwlet tarapyndan kesgitlenýär we daýhanlar bu narhlar boýunça önüm önürip maskal eklemegiň tassan mümkin näligini aýdýarlar. Emma muňa garamazdan hökümet her ýyl pile tawsyryklarynyň ýerine ýetirilenligini habar berýär. Bu geçen ýyl hem şeýle boldy. Ýöne Türkmenistanyň kronikasy planyň hakykatda 30% ýerine ýetirilenligini we noýabr aýynda Türkmenawadyň ýüpekçilik kärhanasynyň egirme dokma sehiniň işçileriniň 3den biriniň işden boşadylanlygyny habar berdi. Hukuk goraýjylar türkmen häkimetlerini köp bilýäri mezur rahmet ulanmagyny betetmäge çagyryp gelýär.